Türkmenistanyň hökümeti halkara pul gaznasynyň Türkmenistan boýunça täze hasabatynyň çap edilmegine razyçylyk bermeýän makaly düýbi New York'da we London'da ýerleşen Fitch Rating agentligi Türkmenistana durnukly baha berdi. 18 fevralda Fitch Rating agentligi Türkmenistanyň yerli valutasyna uzak möhlet üçin B+, gysga möhlet üçin B ratingini berdi. Halkara rating agentliginiň Türkmenistana berýän derejeleri ilatyň agyr durmuş ykdysady kynçylyklary başdan geçirip bankomatlaryň öňüne täze nobatlaryň emele gelýän wagtlaryna gabat gelýär. Fitch Rating agentligi Moody's we Standard & Poor's gullukları bilen bir hatarda halkara kard agentlikleriniň uly üçlügini emele getirýär. Bu gulluklar ýurtlary we iri kompaniýalara kard ödemege ukyplylyk ratingini berýär. Fitch özüniň Türkmenistanyň ykdysadyetiniň durnuklygy boýunça öňe sürýän çaklamalaryny ýurtda mart aýyna geçirilejek saýlawlardan soňra hem makro ykdysady siýasatyň bir meňdeş saklanyp galmagy galy berse-de, energiýanyň global bahalarynyň ýokary derejelerde saklanyp galmagyna garaşylmagy bilen düşündirýär. Hasabata görä Türkmenistanyň mali ykdysady urlaryna berilýän beýleki bahalara ýurt dolandyrylşyna bütün dünýä bank tarapyndan berilýän pesbaha bir ur boýunça eksport bazaryna garaşlylyk, kyn biznes gurşawy ýaly faktorlar täsir edýär. Fitch Rating agentligi Türkmenistan boýunça täze derejeleri çap edýän wagtynda Türkmenistanyň hökümeti halkara pul gaznasynyň sentýabrda türkmen resmiýetleri bilen geçiren geňeşmeleriniň netijeleriniň çap edilmegine razyçylyk bermeýär. Halkara pul gaznasynyň ýerine ýetirji geňeşi 20 sentýabrda Türkmenistan boýunça pikir alışmalary we geňeşmeler tamamlapdyr. Ýöne gaznanyň web saýtyna görä türkmen häkimetleri halkara maliýe guramasynyň wekilleriniň Türkmenistan boýunça taýýarlanan hasabatynyň hemde degişli metbuat beýanatynyň çap edilmegine razyçylyk bermeýär. Halkara valyuta fondu agzan ýurtlaryny arada gol çeklerini alaşygyň 4-nji maddasyna laýyklykda halkara pul ulgumynyň netijeligini üpçün etmek üçin agzan ýurtlaryň maliýe ykdysady siýasatlaryny feljerýär we zerur bolanyny yerli hökümet hemde bank resmiýetleri bilen duşup maglumat toplaýar, iki taraplyň geňeşmeleri geçirýär. Bu işleriň çägine köplençi ýylda bir gedek gaznanyň ýörüýte topary agza ýurda sapar edip degişli işler geçirýär hemde saparyň ýa-da onuň netijeleri boýunça halkara pul gaznasynyň ýerine ýetirji geňeşine hasabat hödürleýär. Munyň ýa-da ýerine ýetirji geňeşiň garaýşlary we beýlikleri degişli ýurdun häkimetlerine iwirleýär. Gaznanyň web saýtyna görä türkmen häkimetleri halkara valyuta fondunyň işgärleriniň Türkmenistan boýunça geçiren geňeşmeleriniň netijeleriniň hemde degişli metbuat beýanatynyň çap edilmegine ruhsat bermeýär. Türkmen resmiýetleriniň bu talaby halkara pul gaznasynyň Türkmenistanyň ykdysadyety boýunça hödürleýän statistikarynyň hökümetiň öňe sürýän sanlaryna çapraz gelýän wagtlaryna gabat gelýär. Ýa-da geçen ýylyň fevralyna türkmen hökümeti 2020-nji ýylda Türkmenistanyň jemi içerik önüminiň ösüş tepkiniň 5,9 götürme barabar bolanyny öňe sürdi. Ýöne halkara valyuta fondu aprelde çap eden hasabatyna Türkmenistanyň jemi içerik önüminiň ösüş tepkiniň 0,18 götürme deň bolanyny aýtdy. Halkara pul gaznasy 2022-nji ýyl üçin hem Türkmenistanyň jemi içerik önüminiň ösüş tepkini 1,17 götürme töwereklerine çaklaýar. Ýöne türkmen hökümetiniň hödürleýän sanlary halkara gaznanyň sanlaryna ýene-de çapraz gelýär. Türkmen hökümeti 2022-nji ýyl üçin jemi içerik önüminiň ösüş tepkiniň 6 götürmeden gowrak boljakdygyny çaklaýar. Galy berse-de bütün dünýä banky dünýä ykdysadyetiniň perspektiwalary boýunça çap edýän soňky hasabatlaryna otwarly maglumatlaryň ýoklugy sebäpli Türkmenistany iki gedek ýylyna hasabatdan çykardy. Esaslandyrylan hildäki otwarly maglumatyň ýoklugy sebäpli bütün dünýä banky häzirki wagtda Türkmenistan we Venezuela boýunça ykdysady önüm girdi ýa-da ötüş maglumatlaryny çap etmeýär. Türkmenistan we Venezuela makro ykdysady agregatlardan aýrylýar diýip bütün dünýä banky iýuny hemde ýanwarda çap eden hasabatlaryny aýtdy. Ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary baramazdan Türkmenistanyň hökümeti halkara maliýe guramalarynyň hasabatlaryny agdaman ýurdun maliýe ykdysady pudowynyň ösüşleri beslenýändigini öňe sürýär. Ýurtda valyutanyň goşa bahasy Merkezi Bank tarapyndan kesgitlenen resmi bahasy hemde gara bazar bahasy hereket edýär. Merkezi Bank dollaryň resmi alış-çalış bahasyny soňky 7 ýyldan gowrak wagt bäri 3,5 manatdan saklaýar. Ýöne gara bazarda yerli puluň hümmeti resmi kursdan 5-6 esse ýokary bolmagyna galýar. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 20 fevralda paýtagyň bankomatlaryna ýene-de uly nobatlaryň emele gelip başlanyny, yerli ýaşaýjylaryň pulunu atlaşdyrmakda kynçylyk çekýänliklerini habar berdi. Türkmenistanyň maliýe we ykdysadyet pudowyny geçen ýylyň fevral aýyndan bäri prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň ogly vice-premier hemde 12-nji mart saýlawlaryna prezident wezipesine dalaşgär Serdar Berdimuhammedow gödäwçilik edýär.